Nehemiya 1-nji Akalyanyň ogly Nehemiya ine şlorgur rugberdi. Part paçasy, Artakserktiň paçasalyp etmeginiň 20-nji ýylyň keslew aýyna men Suuzagala atyndym. Dogwarlarymyň beýeri bolan Hanany birnäçe adam bilen Yahudadan geldi. Men ollardan yesirlikden guturup aman garlan Yahudylar hakda we Yerusalim haqda soradym. Olar mana yesirlikden utulup aman galan yahudular uly Olor Olar iýle mahkaradyrlar. Yerusalimiň diwarlary ýumurup, onuň derwedeleri oda yanney, diýip gurrun Men bu zatlary eşdenimde oturup agladym we bir näçe gullap ýa tuttum. Agyr beklep gökdäki Hudaýdan dilegetdim. Men şeýle diýdim: Ey göwün Hudaý Rabb, beýik we haýwatly Hudaý, sen özüň söýüp, tapjyrlyklaryňy berjaý edýärler bilen <manyolens> ähdiňi hem sadyk söýgüň saklaýan. Gulun bolan meniň <manyolens> Israýil halkynyň saňa garşy eden günäsini boýun alyp, giýje ony saňa edýän dilegimi eşderiň ýaly, gulagyň eşitgir, gözüň ýetip bolsun. Menem atalarymam günä Qulung Musa beren tapşyrıklaryny, parzlaryny, hökümlerini berza etmän, seniň arşyňa juda erbet iş etdik. Qulung Musa, eger biopalik etseňiz, sizi halklaryň arasyna pytradaryn. Ýöne siz maňa dolanyp, yata ýatda saklap berza etseňiz, sizin sürgün edileleriniz ýerin aýa bolsa-da, men olary şol ýerden ýygnap öz adamyň mesgen tutmagy üçin saýlan ýerime getirerin diýen sözlerini ýada sal. Olar seniň beýik güýjüň, gudratyň bilen halas eden öz gullaryň we halkyňdyr. Ya Rabb, öz gulunyň dilegine we taňa hormat goýan gullaryň dilegini eşit. Öz gulunyň işini şu gün öwrüň oňra edip, paçanyň maňa rehimi iňerýäli et. Men şol wagtlar paçanyň saqsadym. Ikinci bab. Bu waka artak serkdan paçalygynyň 20-nji ýylynyň Nisan aýyna bolupdy. Şerap getirilende men onu alıp patsa uzatdym. Şu wagtda çerli. Onuň huzuruna meniň gussoly bolan portadym ýokdy. Ondan patsa maňa "Sarkaw däl halyňa ne beýle ýüzüň Bu ýürek gussadynyň başga hiç zat däldir." diýdi. Men juda gorkdym. Мен паатса шейли жоап бердим. Паатса удок га ашадым. Аталармадың ба дарлари ятан шахари хараба өврліп, дервудалари ода яныптыр. Онтон, ня дип менің юдым талык болмодым? Паатса менің ітлығын ня ма дейб тару дей? Мен гуогын худа айнын диреу әттим. Онтон, мен паатса шейli жоап бердим. Егер паатса олнаду, уе Onu meni Yahuda, ata vavalarmyň mazarlar ýatan şäheriň diwarlaryny dikeltmäge goýber. Paçsa, şa aýal da onuň ýanyna oturdy. Mennen näs wagtlyk gitjekdigmi we haçan dolanyp geljekdigmi sorady. Men paçsa belli bir möhlety aýdanmandan soň ol meni goýbermäge razy boldy. Soňra men paçsa, eger paçsa oňlata, ol Yahuda baryancam meni gesirerler yali. Mennen Yefrat deriyatının kunvatarnakı velayatın hekimlerine hatlar iverildin. Seylekem paatsa tokoyunun takçıtı asafa. Vadatkanı galatının derivadeler üçün. Şekerin divarları ve menin yaşacak uyumun pürkler üçün agaç berir yali hat berdin, didim. Hudaimin yalkamağı bilen paatsa menin dilegim bitirdi. паца мен анын менен кошун теркерделерни аттылар жолдой. Оңсоң мен Ефраат тере атынын күн матернакы вилайатын хакимлернин жанына барып, олоро пацанын хатларын бердим. Эмма хоронли Санбалат ве Аммон вилайатынын وكили Тобия бир адамдын Исраиль халкынын бахфидин араб келиндегинин эшитерлерине кахар кадавымнунлор. Мен Иерусалимге 3 Sonra gece durup yanıma bir neçe adam aldım. Yersalim hakkında Hudaimin kalbime ne mesalandığını hiç kime aitmadım. Yanımda münüp barayan eşeğimden başka mali yoktu. Men gece dere dervedesinden çıktım. Şağal çeşmesinin yanı bilen dökün dervedesine çelli gidip Yersalim'in yıkılın divarlarını, oda yanan dervedelerini gözden geçirdim. Sonra men blok derwazasyna we paçha howduna gitdim. Emma ol yerde eşegim geçer ýaly yer ýokdy. Ondan men giýje deräniň içi bilen ýokaryk galyp diwary gözden geçirdim. Sonra men ýerime dolanyp dere derwazasynyň ýerime dolanym. Şäher baş dolary meniň nirä gidenimi we näme edenimi bilmediler. Menen tek yahudulara, ruhanilara, beglere şeher başdollarına və işi yerinə yetirməyə qatnaşıq beylik adamlara hiç dat aytmanım. men olara Yerusalemin xaraba övürlüb onun dərbədələrinin oda yanınlığı verarlı bizim nəhili ezir çəkkənimizi sizin özünüz görüb durdunuz. Mundan artıq vəzirə olub görmədik üçün gəlin Yerusalemin divarını dikəldəlin dedim. Men olara Xudayımın mənə nəhili kömək edənliyini we paçanyň maňa aýdym daatlaryny gurrun berdim. Onton olur. Geliň, ýeşe başlaýyň. Deýip bu oňat iş üçin bilerini berk goşadylar. Emma horonly sanballat. Ammon emeldary Tobiye we Geşem Arab dağı bunu eşderlerini biri äkirmizlik edip bizin üstümizden gülüp bu etçek bolan dağdyny näme? Paçanyň garşysyna pitne turulmak şu bolýarmysyňyz? diýdiler. Onsoň men olara. Göwün Hudaýy işimizi ona salar. Onuň gullary bolan biz gurluşyk işine başlarys. Emma sizin bolin. Ýerusalimde ne paýyňyz, ne de haqq hukuklaryňyz bar? diýip jogap berdim. 3-nji bab. Onsoň baş ruhany Elýasyp we ruhany dogallary Qoyun dərvədəsini təzən qorub onun kapılarını oturttular. Onsoň olor diwary yüzler diňine we hananel diňine çelli gurup onu hem bagyş etdiler. Eliasyň gapdalyna Yerihonyň halky gurýardy. Olaryň gapdalyna bolsa Imriň ogly Zakur gurýardy. Hasenanyň oglary baýlyk derwedesini bina etdiler. Olar onuň pürtlerini goýup, derwedanyň gapylaryny ýerine oturdyp, nurwatlaryny we kiltlerini daqdylar. Olorun <laughs> gaptarnaqi divar <laughs> bölümünü Hakosun ağtığı Uriyanın oğlu Merimot dikeldi. Olorun gaptarnaqi divar <laughs> bölümünü Meşezabayalın ağtığı Berekyanın oğlu Meşullam dikeldi. Olorun gaptarnaqi divar bölümünü bolsa Bagananın oğlu Sadok dikeldi. Olorun gaptarnaqi divar bölümünü Tekovallar dikeldiler. Yönü olorun begleri baştolları tarafından bellenen işi etmekten yüde vurdular. Paseya'nın oğlu Yoyada bilen, Besodya'nın oğlu Meşullam, köyünü dervedan dikildi. Olor pürtleri koyup, dervedanın kapılarını yerine oturdup, onun nurvatlarını ve kilitlerini daktılar. Olurun kaptalınakı divar bölüğünü, Gibgolü Melatya bilen Meranotlu Yadon, Yefrat deriyatının kunvatarınakı, Velayetin hükümdarının golasın naqi Gibgonun ve Mispa'nın yaşayıcıları bilen bile dikeltilir. Olorun kaptalın naqi divar bölüğünü dergarlerden Kharkaya'nın oğlu Uziyel dikeldi. Onun kaptalına volta atriya sayıcılardan bolan Hananya divarı dikeltti. Olor Iyor Salimi ta giyin divarı çelli berkittilir. Olorun kaptalın naqi divar bölüğünü Yerusalem'ın etravının yaartının hakimi Horun oğlu Repay'ı geldi. Onun kaptalına Kharumap'ın oğlu Yedaya ödöyünün karşısındaki duvar bölümünü dikildi. Onun kaptalınaqı divar bölüğünü Khaşab Neyan'ın oğlu Khatush dikildi. Kharim'in oğlu Malkiya bilen Fakhat Mavab'ın oğlu Khaşub divarın başka bir bölümünü ve tamdırlar dingini dikeltilir. onun gaptalnaqi divar bölögni Yerusalim etrawynyň galan ýartynyň häkimi Xalloheşiň ogly Şallum we onuň gyýdlary dikeltiler. Xanun we Zanowallar dereder wezetini dikeldip, onuň gapylaryna oturdyp, nurbatlaryny we kiltlerini daqtylar. Olar dökün derwezetine çelli diwaryň müň türtek aralygyny dikeltiler. Beyt Hakerem etrawynyň häkimi Rekawyň ogly Malkiya dökün derwedesini dikeldi. Ol derwedany täzeden bina edip, onun gaplaryna turtdy we nurbatlaryny kiltlerini daqdy. Meispa etrawynyň häkimi, kolhozanyň ogly Şallum blok derwedesini dikeldi. Ol derwedany täzeden bina edip, onun üstüni basyrdy. Gaplaryny ýerine oturdy. Onun nurbatlaryny we kiltlerini daqty. Şeýle hem ol Paça bağının yanına qı, şeýle howdunyň diwarny ta Daud şehrinin aşaq iňen basgançaklary wariança gurdy. Şallumdan soň Beyt Sura -e trawynyň ýardynyň häkimi Azbuň ogly Nehemya Daud gonomçylygynyň garşysynyň ta emeli howda we Edermen urşujylaryň öýüne çelli bolan diwary dikeldi. Onuň gapdalynaky diwar bölegini leviler dikeldiler. Banenyň ogly Rehum onuň gapdalynaky diwary dikeldi. Kegila etravanin yaartinin hakimi Khashabia oz etravi chuyin bir divar belogundi kilti. Onun qaptalina, olorin qarana shuri, Kegila etravanin yaartinin hakimi Xenadadin ogli Binnuy belogi divar belogundi kilti. Binnuyun qaptalina, divarin urlian yerinin qorkana uchudinun qavadinna bolon divarin binyat diragini, Mispa'nın hakimi Yeşuba'nın oğlu Ezer dikildi. Ezer'den son divarın öwrlen yerinin baş ruhani Elyaşibun öyünün qapısına çelli. Divarı Zakayın oğlu Baruk dikildi. Baruk'tan son Elyaşibun öyünün qapısından tä öyün qutaryan yerini çelli aralıqdaqı divarı Hakosun ağtığı Uriyanın oğlu Meremot dikildi. Meremot'tan son Yerusalimin töwrek taşyna akyerlerden gelen ruhaniler diwaryň bir bölegini dikeltdiler. Olaryň gapdalyna Benyamin bilen haşup öz öýleriniň gabadyna aky diwar bölegini dikeltdiler. Olaryň gapdalyna Ananiýanyň agtygy Magaseýanyň ogly Azariýa öz öýüniň ýanyna aky diwar bölegini dikeltdi. Onuň gapdalyna Kenadadyň ogly Binnoy Azariýanyň öýünden diwaryň öwrümini burça çelli bolon divar bölüğün dikildi. Uzayın ogli Palal, divar övrümünün karşısını ve Karavulhanı xoğlutunun yanınaqı yokorku köşkün dingini dikildi. Onun kaptalına, Paroşun ogli Pedaya bilin, o felde yaşayan ibadatkanı hizmetkarları, günü orda su dervedesinin qabadına ve Karavul dünini çelli aralıktaki divar bölüğün dikildi. Onson tekovallar, Beyik qorog dinginin qarşısına aqi, ofel divarını çelli bolan aralıq dikeltilir. Ruhaniler at tervedetinden başlap, demirgadaga tarap, herthi öd öylürünün qabadın aqi divarı dikeltilir. Olorun qaptalına immerin ogli Sadok, öd öylünün qabadın aqi divar bölüün dikelti. Onun qaptalına kunnoor tervedetini taqlayan Shekaniyanın oğli Shemagia bir divar bölüün kelti. Onun aptalnaqi divar bölümünü Şelemiyanın oğlu Xanane bilen Salapın 6-cı oğlu Xanun dikeltdiler. Onların aptalına Berekyanın oğlu Meşullam öz öyünün qabadınaqi divar bölümünü dikeltdi. Onun aptalnaqi divar bölümünü vergerlerden bolan Malkiya gözün geçirüş derwedesinin qarşısında bolan Abadatxana xizmatkarlarının hem de tacirlerin öyünü çelli bolan we burşdaqi yoqorqu otoğa çelli bolan aralığı dikeldi. Burşda yerleşen yoqorqu otoğ bilen qoyun derwedesinin aralynaqi diwar bölögni dergärler bilen täjirler de dikeldiler. 4-nji bab. Sanballat bizin diwary örüp yörünmizi eşdenni qaty qaharlanmay. Ol qalap toğunnı geyip Yahudilorun üstünden gülmäge başlady. Sanballat öz yararlarynyň we Samariya goşunyň öňüne şeýle diýdi. Bu bolgusy Yahudilor näme edip ýörler? Olor hemme dady täzeden gurajaklarmy ka? Ya da gurwallyk berjek bekeler. Olar iýişi bir üçin tamamlar öýdermi käler. Olar zir zivil üçmeňden alnyň we ýanan daşlardan diwar galdyrajaklarmy ka? Onun yanın naqi ammoli tobiya şeylediydi. Olorun guryan daş divarın üstünü tülkü müntüde yıkılır. Ey hudayimiz! Olorun bizi nehil mazgaralayandıklarını eşit. Bize atyan mızavatlarını öz başlarının indirip, olori yat ülgödü, yesirlikte taalana ber. Olorun yağdıklarının üstünü batırma, günahlarını nazarından tıptırma. çünki olor, bizim gurruşçuların gowuny degdiler. Muňa garamazdan biz diwary täzen gurduk. Tutuş diwar biriktirilip, onuň beýikligi ýarsyna ýetirildi. Çünki halk işlemegi ýüregini düwdi. Emma Sanballatır Tobiya, Araplardyr amallar we Aşdotlar Yerusalim diwarlarynyň gurruşygynyň üstünlükli amala aşyrylýanygyny Diwar gädiklerini bitirlip baryanygyny eşdelerini

düşmanlarımız kim? Üstlerine baran duyman kalır. Biz oları öldürüp iyici tohtudarız diyermişler. Oların yanına yaşayan Yahudular gelip bize düşmanlarımız çağır taraftan bize hücum edecekler deyip kayta kayta aittiler. Sonun men divarın pes yerlerinin anırtına ki açık meydanına halkı uruğuları boyunca kılıçları, naydaları ve yayları bilen duruzdum. Onsoň men beýleklere, baş dollara we beýleki dollara bir laýyk göz aýlap şeýle diýdim. Olardan gorkmaň. Beýik we haýwatly Rebbi atlaň. Garnaşlaryňyz, ogullaryňyz, gyýylaryňyz, aýallaryňyz we öýleriňiz üçin söwüşin. Düşmanlarymyz olaryň niýetleriniň bize aýanygyny we Hudaýyň olaryň niýetlerini başa bardyrmaglygyny eşdelerine biziň hemmämiz diwar gurmagy. herimiz öz işleşimize gaýdyp bardyk. Şol günden başlap meniň adamlarymyň ýarysy diwar gurluşyny işledi. Beýleki ýarysy da naýdalary, galkallary, ýaýlary we sowutlary bilen goragda durdular. Başdollar hem diwar gurýan ýahudalary göz atyny takladylar. Ýukdaşaýarlar bir elleri bilen işläp beýlekelerini ýarag tutdular. Gorusukçularyň hemmesiniň işleýär käleri de birleri kılıçlıdı. Sorunayçı bolsa menin yanımda durdu. Men beglere, baştollara ve halkın kalanına iş köp ve onun gerimi giyin. Divarın üstünde biz dağınık ve biri birimizden uzak. Şonun üçün siz sorunay sesini eşten bağdınız da, bizim yanımıza yanınışın. Hudayımız bizim üçün sevoşur, deydim. Şey de, biz her gün dağın işledik. adamlaryň ýarysy naýdalar götürdi. Şol vaat, men ýene de halka ýüzlenip, "Gije bizi gorap, günnüýdem işler ýaly, goý her kim öz hyzmatkary bilen Ýerusalemde gije ýatymlyk galdym" diýdim. Şeýdip, "Ne men, ne garnaşlarym, ne hyzmatkarlarym, ne de ýerimdäki janpenalarym, hiç birimiz eşigimizi çykarmadyk. Yaraglarymyz hem sag elimizde" diýdi. 5-nji Bir az wagt geçen soň bir topar adam we olaryň aýallary öz Yahudi dogallarynyň ýanyna ahyn ala etdiler. Käbirleri oğullarymyz we gyýylarymyz bilen biz köplük duruz. Diýeri galarymyz ýaly bize galla berilsin diýerdiler. Käbirleri de biz aşyk berarly galla aljak bolup yerimizi, öýümizi, ürümçülügimizi görewe diýerdiler. Olaryň biz paçanyň ekini ýermide üzümçiligimizi salyan salgyny tölemek üçin pul gard aldyk. Biziň süngümizem, aslymyzam beýleki ýahudolaryň köp bilen birdir. Çağalarymyzam şolaryň çağatynyň kemdel. Muňa garamazdan biz oglarymyzy, gyýlarymyzy gulçuluga bermeli bolýarys. Gyýlarymyzyň eýyam gyrnak bolanlary da bar. Emma bizim etçek alazymyz yok. Sevavi ek nirmedim, üzümçüligimden başqa adamların eline. Diğerleri de bardy. Olorun da adet periyodlarynı we ardır şikayetlerini eşledimde, meniň gaty gaharym geldi. Bu zatlar hakda oylanyp, begleri hem başdollary okady. Men olara, "Sizin her bereniňiz öz halkyny da göterimini pul berýärdiňiz" diýdim. Onsoň olorun garşysyna uly jemaaty ýygnap şeýle diýdim: Biz, yağdaimadın çatdığından, başqa milletlere tatilan, öz yahudu dogallormuzi idina satin allik. Emma, siz, hatta öz karnaşlarınızı da, kulçuluğa tatdi artanad. Son, biz olori idina satin almanı boli arz. Olor dımib, diyere, sid tapmadlar. On men, sidin bu ediyan ishiniz qovu deyil. Bizi, bolan milletlerin qizalatından kutulma uchuyun, hudaimadın qorkusuna gedimeli deyilmətigniz? diýdim. Munyň üstesine de men, meniň dogallarym we meniň hyzmatkarlarym hem olara pul we galla kart berýärs. Geliň, şu göterimni zat bermäwi besedeliň. Şu günüň özünde olaryň eken ýerlerini, üdümçiligini, zeýtun baglaryny, öýlerini, puldan, bugdaýdan, ýaş şerapdan we ýağdan alan göterimiňizi olara ýedini gaýdyp beriň. Şonu olar Biz edil senin aydışın yali ederiz. Bulorun hemmetini iyidini beririz. Ve olordan hiç daat talap etmeriz, deyidilir. Onson men ruhanilari çağırıp, ehli yolbaşıları, berin sözlerini bercay etcek tiplerini ruhanilari önünü andıçirdim. Men doonumun sayini egerdi, kim şu berin sözünün dəni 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 öýünden, işinden mahrum etdin. Olar ähli zadynyň jyda düşdin, diýdim. Bütün jemaat hem muny maqullap, "Amin" diýip rebbe alqış aýtdylar. Halk beren wadatyny ýerine ýetirdi. Yahuda ýurduny häkimlige berlenen günümden, ýagny Artaxerxes paçanyň 20-nji ýylyndan 32-nji ýylyna çelli. 12 ýyllap menni Meniň doğallarym da hakime mahsus naharlanmadık. Mennen önkü bolan hakimler bolin. Halkın boynuna ağır yük bolup, olur ilattan bir qadak kümüşten daşarı, azıq, şerap alyanekeller. Olorun hatta hizmetkarları da halkın üstünden hüküm sürüyanekeller. Emma men Hudaýdan gorkandygym üçin beýle iş etmedim. Men ähli öýjümi diwaryň gurulşygyna sarp etdim. Örümgə yerim talap etmedim. Xidmətgärlermin hemmedir di eş ustunu bolurlar. Talçağımın başına birə başqa millətlərdən gəlirlərdən başqa da Yahudulardan və ya onların baş törlərdən varid yüdəlladım naharlar nardı. Yergun naharu çün. Bir öküzülen 6 saanı təmil qoyun soyulardı. Şeylək hem mana tovuqlar bişirilib, her 10 günün miskləb təzə şirab Emma men halkyň dahyl hili gudaran görýändigini bilýärdim. Şonu üçin em men häkime werilmäne aazgyny talap etmedim. Ey Hudaýym, bu halka eden ähli hyzmatlarym üçin meni ýaşulykda ýatla. 6-njy Sanballat Tobia, geşem Arap we beleki düşmanlarymyň diwary guryp gutarandygymy Onda ýekeje gädin hem garmanlygyny. Derwedeler entekerni oturdurmadyk hem boldy. Ejderlerine sanballat bilen geşem meniň ýanyma adam ýerip. Gel, onu dilunaki bir owada duşuly. Diýdiler. Olor mana gas etmegi ýüreklerini döwüpdiler. Men hem olara çapar ýollap. Men o wagt gatý wajyp iş bilen meşgul. Şonuň üçin baryp biljekdir. Onda men sizin yanına da barıp gelençem. Näme? İş turtunmy? diýdim. Şeýle habar bilen olar meniň ýanyma 4 gezek çapar yolladılır. Men hem olary her gezek şol bir jogap bilen gaýtardym. 5-nji gezek Sanballat öz hyzmatkarynyň eline açyk hat berip, ony meniň ýanyma ýerdi. Ol hatda şeýle ýazylanly. Milletler arasynda şeýle gurrun bar. Muni geşem hem tazdiklayar. Sen we yahudlar fitne turuljak bolyarmysyňyz. Diwary da şonu üçin gurup ýarmysyňyz. Aýdyşlaryna görä sen olara paçsa bolmalmysyň. Yahudanyň paçaty bar diýip öwrün hakda Yerusalimde wagt etdirme üçin peýgamberler hem berläpdiň. Aýdyşlaryna görä bu zatlaryň hemmedini paçsa habar berjekmişler. Şonu üçin hem gel bilemäsiň edeli. Ortağ On men onun ýanyna adam ýyryp. Seniň bu diýende atlaryň hiç bir ýerde edilinoq. Bularyň aklaty seniň öt taslamang diýdim. Çünki olaryň hemmesi bize gorkmalykly ýarddylar we elleri işden tapyp iş togtar diýip pikir ederdiler. Şonuň üçin em men işi dowam etme üçin Hudaýdan güýç, kuwwat diledim. Ortağ men öýünden çykman utran. Mehetabelin ağtığı Delaya'nın oğlu Şemagya'nın öyüne geldim. Olmana, gel ikimiz Huda'yın öyünü, içki otoğlu duş olu, içki otoğun kapılarını yapalı, olor seni öldürmeye gelirler. olor hükman şu seni öldürmeye gelirler, <laughs> dedi. Emma men, menin yağlı adam kaçar mi? Hey de menin yağlı adam diri kalma uçuyun içki otoğda gildenir mi? Yok. men içki otağa girjek däl diýdim. Şemag Hudaýyň iwer manyny Ol hamala bir peýgamber hökmünde maňa şu zatlar diýdi. Sebäbi Tobiýa Sanballat ony haqyny tutupdylar. Ol meni gorkudyp meniň şeýle hereket edip qadan gadanmagyma iterge bermek maksady bilen haqyny tutulupdy. Men şeýle edäýin bolsam, olar meni biýawra edip kemsidip biljekdiler. Ey Hudaýym, Tobi bilen Sanballatyň bu eden işini unutma. Şeýle hem peýgamber aýal Noga diýe bilen meni gorkutmak üçin beýleki peýgamberleriň ederlerini hem unutma. 50 günden soň Elul aýynyň 20-nji güni diwar gurulyşy tamamlandy. Bizim düşmanlarymyň we töwereýimizdäki milletleriň ählisi muny eşdelerini gaty gorkup, muny öýlerini kemlik güldiler. Sebäbi olar bu işin hudaymyň kömegi bilen edilendigine göz ýetirdiler. Mundan başga da şol günler Yahudanyň begleri Tobia köp hat ýollardylar. Tobianyň hatlary hem olara geldi. Yahudada köp adam Tobia bilen hatam edipdi. Çünki Tobia Aranyň ogly Şekaniýanyň giýewdi. Onuň ogly Yehohanan hem Berekiýanyň ogly Meşullamyň gyýdyna öýlenipdi. Şeýle hem olar meniň ýanymda onuň ýagşy işleri hakda gürrüň etdiler. Meniň diýen sözlerimi hem oňa ýetirdiler. Toby ýa-da men gorkuljak bolup maňa hatlar ýollady. 7-nji bab. Ine diwar örülip gapylar ýerine oturduldy. Derwede warlar, aýdymçylar, lewiler bellendi. Onsoň men dogonum Hanani qalaryň <Galarınk> serkerdesi Hananiýany yani Yerusalima häkim edip belledim. Çünki ol anamdar adam bolup, köplere garany Hudaýdan has gat gorkýardy. Men olara şeýle täşrik berdim. Gün gyzyança Yerusalimiň derwedeleri açylmasyn. Gün ýaşan çağı entek derwede barlar nowaçlykdan gitmän käler. Kapylar gulpatylar. Yerusalimiň ilatynyň garawullar goýun. Olorun käwiri öz və yerlerini we öð bolsa öz öýlerini öňünde boltdylar. Şäher Gingham uludy. Emma onun içindäki ilat welin ady. Jaýlar talyn mamlany. Onuň nesilleri boýunça hasaby alma üçin begleri, baş tollary we halky üýşürmäwi Hudaýym ýüregime saldy. Men ýetirlikden ilkinji dolanyp gelenleriň nesilleri bilen Geçirilen ilat yadığını gözlep taptım. Onno şunlar yadılanını. Bağıl patşafi Nebukad Nesar tarafından yetir alınıp Bağıl'a sürgün edilirlerin etirlerinin Yersalim'deki ve Yahudadaki öd kalalarını kaydıp gelirleri yine şunlar di. Zerubabıl, Yeşuva, Nehemiya, Azariya, Ragamiya, Nahamani, Mordekai, Bilshan, Misperet, Bigwai, Nehum we Bagana dağı bilen geldiler. Israil halkının erkek adamlarının sani. Paroşun nesilleri 2170 kadam. Şepatiyanın nesilleri 370 kadam. Aranın nesilleri 650 kadam. Yeşuvanın ve Yovabın nesilinden Pahat Movabın nesilleri 2818 kadam. Eylamın nesilleri 1254 adam. Zatoonun nesilleri 845 adam. Zaka'in nesilleri 760 adam. Bennoyun nesilleri 648 adam. Bebayin nesilleri 628 adam. Azgadın nesilleri 2320 adam. Adonikamın nesilleri 667 adam. Bigwayin nesilleri 2067 adam. AD'nin nesilleri 665 adam. Ater'in, yagni Hizkiya'nin nesilleri 98 adam. Khashum'un nesilleri 328 adam. Beza'in nesilleri 324 adam. Kharib'in nesilleri 112 adam. Gibgo'nun nesilleri 95 adam. Beytullah Hamın ve Netopa'nın yaşayıcıları. Bir adam. tekden tekid adım. adam. yaşayıcıları. Bir yüz yirmi tekid adım. Beytazma Veyed'in yaşayıcıları. Kırk iki adım. Kiriyat Yegarim'in, Kepira'nın ve Beyro'dun yaşayıcıları. Yedi yüz kırk ve Geba'nın yaşayıcıları. Altı yüz yirmi bir Bir yud yurimka adım. Beytelin ve ayin yasaycıları. Bir yud yurimca adım. Beyleki nebonun yasaycıları. Elli ka adım. Beyleki eylamın nesilleri. Bir mung iki yud elli dörd adım. Harimın nesilleri. Üç yud yurim adım. Yerihonun nesilleri. Üç yud kırk beş adım. Lodun, Khadidun ve ononun nesilleri. adım. Senarın netirleri 3930 adam. Ruhaniler Yeşuanın qovmundan Yedayanın netirleri Cemi 973 adam. Immerin netirleri 1050 adam. Paşkorun netirleri 1247 adam. Harimin netirleri 1017 adam. Leviler Hodawiyanın netirleri, yağnı Yeşuanın ve Kadmiyelin nesilleri 74 adam. Aydınçılar Asafın nesilleri 142 adam. Derwede bağlar Şallumun, Aterin, Talmonun, Akubun, Hatitanın, Şobayın nesilleri 138 adam. Ivada tanı hizmetkarları Sihanın, Hasupanın, Tabagotun, Keirosun, Sihanın, Padonun, Lebananın, Қага баның, шалмайың, Қананың, гидолың, Реяяның, Ресиниң, Некоданың, Қазамың, Узаның, Пасеяның, Бесаың, Мегунимың, Непусиимың, Бакбуғың, Хакупаның, Хархуруң, Баслутың, Мехиданың, Харшаның, Баркосың, Сесераның, Теманың, Несияның, Хатипаның Suleyman'ın xidmatgärlärining netirlerini: sotayın, sopereyetin, peridanın, yağlanın, darqonun, gidolun, şipatyanın, hatıyın, pokeret, hasebayıymın we amonun netirleri. Ähli awadatxana xidmatgärlärining we Suleyman'ın xidmatgärlärining netirlerini jemi 392 adam boluy. Telmeladan, telharşadan, kerubtan, adonun we imerden çıkarlar. Yöne öz uruglarını, öd öz aslını ya da özlerinin Israile degişlediklerini suud edip bilmedikler şulordi. Delayanın, Tobiyanın ve Nekodanın nesilleri 642 adam. Şeylehem ruhanilardan, Hobayanın nesilleri, Hakosun nesilleri ve Gilgatli barzillayın qayyidlarından ayal alalip, olorun adı bilen adı bilin nesilleri. Netirleri boyunca hasaba arlanların arasından gözlediler. Emma tapıp bilmediler. Şonun üçünem olur galp ruhaniler hükmünü ruhanilikten çıkarıldılar. Hekim oluru urimi ve tumimi ulanıp bilyan ruhani tapılayanca in mukoddes nakardan imedliliği taşırdı. 7337 ayaldır erkek hizmetkarları hemde 245 erkek we ayal aýdymçylary hasap etmeňdi. Ähli halkyň sany 42360 di. Olaryň 435 düýeti we 6720 sanynda ýaşagy bardy. Käbir uruk başlar iş üçin peşkeşler berdiler. Häkim Hadina 20 gadak töwrek altyn 50 legen 530 lay ruhani eşigini berdi. Käbir uru başlar bolsa, gurluşuk qaznatyna 8 yarım batman töwrü altın, 65 batman kümüş berdiler. Halkın qalan bölüwünin beren daatlary 8 yarım batman töwrü altın, 58 batman kümüş we 67 lay ruhani eşiginden ibaret boldy. Ruhaniler, leviler, halkın käbiri, ibadatxana derewdewarlary, aydymçylary, xizmatkarlar we bütün Israil halky Öl galalaryny ornüştirdiler. 7-nji aý gelende Ifrailalaryň hemmesi öl galalaryndadyr. 2-nji bap. halk Edil bir adam ýarlaw bolup suw derwazasynyň önäk meýdança ýygnandy. Onsoň olor ruhany we murda ýazredin Rep tarapyndan Ifraila berilindi. Musaň Tawradyny ýetirmegi soradylarlar. Şeýd 7-nji ýylyň birinji güni Ezra töwradyny halgyň öňüne getirdi. Dinläp erkekleri aýallaryň we beýleki düşünip biljekleriň öňüne hemmeti ol ýerde di. Onuň ol suw derwedesiniň öňüne hakym edansady. Erkekleri we aýallary we beýleki düşünip biljekleriň öňüne ýer-ýerden gunurdana çerli. Onu okudu. Bütün halk tövradi ünt verip dinledi. Mürda Ezra, Yürüte şu maqtad üçün qurulan ağaç tekinin üstünə durdu. Onun tağ aptanına Matitya, Shema, Annaya, Uriya, Hilkiya və Magaseya. Çep qaptanına olsa Pedaya, Mishael, Malkiya, Xashum, Xashbadana, Zakariya və Meşullam dağı durdular. Ezra bütün halkın gözünün alına kitabı açtı. Ol hemmeden yokarda durdi. ol kitaba sanna bütün halk öörtürdü. Onsoň Ezra beýik Hudaý Rabb alqyş aýtdy. Ähli jemaat elni ýokary galdyryp, "Amin, amin" diýip jogap berdi. Soňra olar ýüzlerini ýere berip Rabb'e sejde etdiler. Soňra olar ýerlerinden turup, "Herti öz ýerini durdular." Leviler Yesua, Bani, Sherebia, Yamin, Akup, Shabetai, Xodiya, Magaseya, Kelita, Azarya, Yozabat, Xanan, Pelaya dagi halka kanunu düşündürdülür. Olur kitabdan, Xudayin kanununun cikmecik okab onun manetini halka düşündürdülür. Kanununun tödlörni eshidenne, halk ağladı. Ontan Hakim Nekemya, Rukhani hem mürdü Ezra ve kanunu düşündüren levilir halka yudlanip, şeylediydilir. Bu gün Hudaýyň zerep üçin mukaddes gündür. Şonuň üçin ýaz tutup aglaşmaň. Baryň ýağly etiň, süýji şerap üçin. Bişirmäge zady ýoklara pay iýerin. Çünki bu gün Rebbimiz üçin mukaddes gündür. Gam çekmäň. Çünki Tangrymyzyň esilýän şatlygy size güýç guwat berer. Şeýdip Leviler, ümsin bolun. Bu gün mukaddes gündür. Gamgyn bolmaň diýip halkı köşeştirdiler. Ondan bütün halk iyi biçip özlerini, bardağlarını başkalar bilen paylaşıp uluy şagalyn etmäge gitdiler. Çünki olar okulup berlin tölleri düşünüpdiler. Ikilenji gün bütün halkın uruq başlary, leviler bilen bile Mürde Ezra'nın yanına kanunun tölleri öwrenmäge üýtdiler. Olar kanunu Israil halkı 7-nji aýda bayramçylyk döwrüne çatmalarda ýaşatyn. Daýalara çykyp zeytun, igde, mirt, palma we beýleki gyrymsa gaşlaryň şaharlaryny getirip, kanunyň ýazylşy ýaly çatma guruw. Diýip, öýlerini ähli galalaryna we Yerusalemde jar çekdirip ma'lum etmeklerini Rab Musa arkaly tavzirdi. Dilen yalgyn tapdylar. Onsoň adamlar şaharlary getirip, Her kim öz öýünüň çöklerini, howullaryny, Hudaýyň öýünüň howullaryny, suw derwedesini, Efraim derwedesini ýanyna akym meýdançylarda öýlerini çatma dikdiler. Yeserlikden gaýdyp gelenleriň ählisi çatma dikip, onna wagtlaýyn boldular. Çünki Nuhun oğlu Yeşuanın dövrünün tə şol günə çəlli İsrail halkı beylə dat etməni. Olur şeylə uluşadı xorromlu Bayramçılığın birinci gününün ahirki gününe çelli Ezra her gün Hudaýyň Töwratyny okudy. Olar 7 gün bayram etdiler. 8-nji gün bolsa, goýruluşy ýaly mukaddes ýygnak geçirildi. 9-njy bab 7-nji aýyň 24-ünde Israýil halky agyr beklemäge ýanaşdy. Olar jul

Buñy Şerebia, Bani we Kenan dağı durdulur. Olor gatı ses bilen Hudayyi Rebbi çağırdylır. Onsong leviler Yeshua, Kadmiel, Bani, Khashabneya, Şerebia, Khodiya, Şebanya we Petakha dağı şeiler edilır. Örtürüng we Edelden evedaçerli bolun. Hudayyñyñ Rebbi şohratlandyryñ. Ya Reb alkışlardan övgülerden üstün bolan şöhratly adyny alkış boldun. Ezra şeýle diýdi: "Rab, sen diňe sensin. Sen sen. Göwgi, arşy ähli ýyldyzlary bilen, ýeri we onnaky barça zatlary, deňizleri we olardaky ähli jaly jandarlary yaradan sensin. Hemmetine sen jan berýär. Göwgün goşullary sana fejde edýärler. Ya beý Kuday,

Qızıl dengdin kenarına qı periyatlarını eşitdin. Faraonun qarşısına, onun əhli xidmətkarlarının və onun yurdunun əhli ilatının qarşısına alamatlar, qudratlar görkəzdin. Çünki sen olurun bizin atalarımıza qarşı təkəbbirlik bilen hərəkət edəndiklərini bilərdin. Sen özünə şu günlərə çəlli, üçməcək şokratlı at qadanın. Dengdin ortadını, quru yerdən keçirilir yalı. Sen onoruň öňünde deňzi ikä böldün. Onoruň iýlerinden qawalaýarlary bolsa, çuňlugy, daş bölegi ýaly möwç urýan tuglara taşladyň. Üstesine de Oloro günnüýlerini bulut sütünü bilen ugur görkezip, gijelerini ot sütünü bilen yörmeli ýollaryny ýatyltyň. Sen Sinai dağynyň depetine iňip, göýökden olar bilen gürleşdiň. Olara dogry hökümler, haq kanunlar, Öngöt fardlar <laughs> hem tapşyryklar berding. Öz mukaddes sahabat günüi olorro ayan etding. Kulung Musa'nyň üstü bilen olorro tapşyryklar, fardlar we kanunlar berding. Açgallaryny goýukdan çöräk endirding. Suw qayadan suw çykarding. Berjek diýip wada eden ýurdyňy gidip eýlemegi sen emir emretding. Emma atawawalarymyz täkepbirlik hem boynu ýoyluk etdiler. Senin tavşırıklarına kulak asmadılar. Kulak asmaktan boyun toğlap, OLORUN arasına senin görkeden kudratlarını yağıttan çıkardılar. Emma olur boynu yoğuyluk edip, Müsürdeki kulçuluklarına dolanıp barma uçuyun, Özlerine yol Emma sen gesirimli, merhametli, rehimdar, Giyin gogullu ve sadık huday. Sen olori terk etmedin. Olar <laughs> hatta özlerini gölä heykelni yasap, "Sizi Misirden çıkaran Hudaý ine şudur." diýip, taňa erwet dil ýetirenlerine de, "Beýik rehimdarlygyň üçin sen olary çöldü ýeke taşlamadyň. Olary ýol örkünmäge, günnüýlerini bulut tutunny, giýjelerini <laughs> de ýörejek ýollaryny ýatyldyp, gitmeli uğurlaryny görkeder ýaly, o tutunny depelerinden aýyrmadyň. Olary öwüt bermäw üçin Payhatly ruhuny berding, manany olorung agzynyn kesmedin, suzalaryna su werding. Olory 40 kyllap çölde ekledin. Hiç zada zaretmedin. Olorung eşikleri körenilmedi, ayaqları gawarmady. Oloro faatsalıkları, halkları berip, her bir günjewi deňpaýladin. Şeýdip olor Hespon paçasyty Sikonuny ýurduny we Başan paçasyty oğun ýurduna ýerlediler. Nesillerini gögün yıldızları kimin köpöldüp, olary eylemäge barartyňyz diýip atalaryna aýdan ýurduňa getirding. Olaryň nesilleri gelip ýurdu eýledilir. Sen ýurduň ilatini, kengarlary olara boyun egdirdiň. Halanlaryň etirler diýip ýurduň halklaryny, paçalary bilen birlikde olaryň ellerine berdiň. Şeýdip olar galaly şäherleri, mes toprokli ýerleri basyp aldylar. içi oňa tutatlardan dolu öýleri, gadalan goýulary, üzüm baglaryny, zeytun baglaryny, köp sarly meýwe ağaçlary eýledilir. Şeýdip olar iýip toýdylar, semredilir. Seniň uly sahawatyňdan lezzet aldylar. Muňa garamazdan olar gulağa asmadak Olar saňa garşy pitne turdup, seniň kanunyň ýygrandylar. Saňa tarap öwrülmelidiklerini duýduran peýgamberleriň öldürdiler. sana ervet dil etirdiler. Şonun üçin sen olary düşmanlarynyň eline berdin. Düşmanlary oloro eziyet berdiler. Horluk çekker kalır. Olor sana nalış ettiler. Sen olaryň nalatyny gökden eşitdin. Beýik rehimdarlygyň bilen Israýlylary düşman halas eder halasgarlar berdin. Emma jarlary aram tapan badyna olor senin öngde yenide piitlik ettiler. Sen olary düşmanlarning eline galdyrdyň. Düşmanlary olaryň üstünden agalyk sürdiler. Ýöne olar ýene saňa nalış ederlerini sen gökden olaryň nalasyna gulak saldyň. Rehimdarlygyň bilen olary ençeme halat etdiň. Sen olara öz kanununa tarap öwrülmeklerini duýdurdyň. Emma olar şonda da tekepirli edip senin tavşyklaryna boyun egmediler. Hökümlerini ret ettiler. Hökümleri berjay eden yaşar, Olar gürüşlerini ýükden sowup, boýnu ýoyulup etdiler, dinlemetdiler. Sen en ençe mäyllap, olar bilen sabırly boldun. Peygamberläriniň arkaly öz ruhyň bilen olara duýdurdun. Emma sonnoda olor kulag asmadylar. Şonu üçin hem sen olary ýurtlaryň halklarynyň eline berding. Emma öz tükenmez rihimdarlygy bilen olary bütinle ýok etmedin. Ya da terk etmedin. Çünkü sen merhametli, rehimdar Hudaaysın. Ey ekteni ve sadık söyüzümü saklayan Hudaayımız. Beyik, kudretli hem haybatlı Hudaay. Asur paçalarının döwrünün tæ şu günə çəli. Paçalarımızın, baş töllərimizin, ruhaniyərimizin, peyğəmbərlərimizin, ata-babalarımızın, sənin xalqın olan bizim başımızdan Инен Джебер Джепалер Фенин годыга аз көрнмесин. Башымыздан инен ахли жедалды. Сен адолатлы болдуң. Чунки сен вепалы болсоң да биз эрветлик эттик. Патшаларымыз, баштукларымыз, руханиларымыз ва ата-бабаларымыз сенин канунуңы тотмадылар. Сенин берен тавсирәтлериңе, дуйдырышларыңа кулак асмадылар. Олор өйт патшалыкларына сенин берен Senin beren giyin we mes toproklu mekanyňda saňa gullyk etmediler. Öz pis işlerinden el çekmediler. Ine biz şu güne çelli gulduruz. Miwetini, nygmatyny iýerler diýip ata-babalarymyza beren ýurdunda biz gulduruz. Mundan öňeň bol hasyl bolsa, günäherimiz zararly senin üstümizden goýan paçalaryna gider. Olar bizim mal garalarymyzyň üstünden isledikleriçe hüküm sürýärler. Biz bolsoq agyr müşakkat için nedirs? Bu zatlaryň hemmesi üçin biz seniň bilen ýazmaça bir ähd edýäris. Bu möhürli hata başdollarymyň, lewilerimiň we ruhanylarymyň atlary ýazylýar. Onuncu bab. Möhürli hata ady ýazylýar. Hakalyanyň ogly Hakim Nehemiya Ситкия, Зерая, Азария Ермейя, Пашхур, Амаря, Малкия, Хатуш, Шебаня, Маллук, Харим, Меремот, Абадя, Даниел, Генетон, Барук, Мешулам, Абия, Миямин, Магазя, Белгай, Шемагя, бұлғыр руханилырдыр. Левилер Азанияның оғлы Ешуа Хенададын оғылырынан Биннуй Кадмиел. Олырын доғылыры Шебаня, Ходия, Келита, Пелая, Ханан, Мика, Рехоп, Хашабя, Закур, Шеребя, Шебаня, Ходия, Бани, Бенину. Халк кёлвашыларынан Парош, Пахатмауап, Эйлам, Зату, Бани, Бунны, Азгат, Бебай, Адония, Бегвай, Один, Атер, Хизгия, Азур, Ходия, Хашум, Пезай, Хариб, Анатот, Небай, Магпыгаш, Мешулам, Хезир, Мешезабель, Садок, Ядуа, Пелатья, Ханан, Аная, Хошея, Хананя, Хашуб, Халохеш, Пилха, Шобек, Рехум, Хашабна, Магасея, Ахия, Ханан, Anan, Malluk, KHARIM, Bagana. Qalan halk, ruhaniler, leviler, ıvadatxana dervedevallari, aydımçilari, xizmatkarlari ve hudayin kanunna uyma uçuyin öderini yerli halklardan bölüp ayralarin hemmeti. Olorun ayarlari, oğulguilari, kanunna düşünüp bilyarlari, bari, öz karnaşlari, olari, OLORUN olari, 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 Olar Hudaýyň guly Musaýyň üstü bilen berlin kanuna görä ýaşamagy, hökmüran Rabbimiziň ähli tapşyrıklaryny, hökümlerini, parlaryny taklap, olary berja etmäge andyşdylar. Yerine ýetirmeýärler bolsa, näletlediler. Biz yerli halklar bilen gyz alyşyp berişmeriz. Eger yerli halklar sabat günü tatmağa haritler, ýa-da galla getirtelerde, biz olardan sabat we mukaddes kullurda hiç zat satın almariz. Her 7-nji ýyl biz ýere dinç bereriz hem de algylarymyzyň baryny geçiriz. Şeýle hem biz her ýyl bir mysgal kümşi Hudaýymyzyň öýünüň hyzmaty üçin bermegi öňünde borç edinlik. Bu kümüş hödür çörewi hem işelik qallasa da hem işelik yakma gurbarlygy sabat kullary täze ay bayramlary we beýleki bayramlar mukaddes sadakalar Israili günahsinden saplama qurbanlıklar üçin ulanılır. Biz halk, ruhaniler we leviler bija atışıp her yıl bellenen wagtlarda Hudaýymyň öýüne odyny haýsy uruğun getirmeligini şertleşdik. Bu odurlar kanunda ýazylýar ýaly Hudaýym Rabbiň qurbanlyk sypatyna ýakylmaldy. Yerimiziň ilkinji hatyny her bir Ilkinji meyweleri her yıl rebgoyna getirmegi öwrümüzä borç edinarys. Kanunna yazylşyaly. Nou bahar oglanlarymyzy Hudaýyň öýüne hyzmat edýän ruhanylaryň ýanyna getirip, ilkinji mal garalarymyzy, sürülerimiziň ilki bolan öküzçülerini, goýyn geçilerimiziň ilkinji erkek owlak gudlorny goloro eldip bereris. Her yıl ilkinji qalladan edilen hamyry öý sadakalarymyzy, täze şerabı, yağı ruhanilara, Hudaýymyň öýüniň ammarlaryna taşyrýar. Yerimizden öňeň hatylyň onuň bir bölegini lewilere bereris. Çünki galalarymyzda lewiler hatylyň onuň birini ýygnaýarlar. Lewiler hatylyň onuň birini ýygnaýar kalar. Harun netlinden bir ruhani olaryň ýanyny bolar. Lewiler hem özleri üçin toplanan tutuş hatylyň onuň bir bölegini Hudaýamyň <hudaymedin> öýüniň ambarlaryny taýşararlar. Çünki Israýl halky we Lewiler gallany täde şerap we ýa tadakaty ambarlaryna getirmelidirler. Ol ýerde mukaddas ýerin gabaşlary, ka hyzmat edýän ruhanylar, derwede baalar dyr, aýdymçylar bolýandyr. Biz Hudaýamyň öýüni terk etmeris. 11-nji Xalq başdolları Yerusalimdə yaşadılar. <laughs> İlatın qalanı bizə atışıb, Mukoddi şəhər <laughs> vələn Yerusalimdə yaşar <laughs> yali, hər on maşqladın birini taylədilər. Qalın dokusu oltu, beylək qalalarda qaldılar. Xalq Yerusalimdə yaşamağa meyletin iflə vildirilərin həmmətinə aqbata verdi. Yerusalimdə metkən tutolur, vəlayət başdolları di. Yönə Leviiler, awadatxana xizmatgärleri, Süleymanın xizmatgärlärinin nesilleri we Beyleki İsrail adamlarynyň herisi Yahudaň galalaryna ki öz malasynda, öz mülkünü mesken tutdular. Yahudowa we Beniamenti irlärinin käberleri Ierusalimde ýaşadlar. Yahuda tirlärinin Zakarianyň agtygy Uziyanyň ogly Ataya, onuň ata-bablaryny Feresiň netilinden bolan Amarya Шепатия махалалел дегишидир. Колхозыяның атыгы Барунг оглы Магасея. Оның атва валарына Хазая, Адая я ярып ве Закария дегишидир. Булар Яхуданың оглы Шелоның нетиленни. Иерусалимде Мескан Тутон Пересин ахли нетилери 468 едермен урсузлардан варатты. Бениамин тиретинин адамлары Yoguedin ağtygy meşhurlaryň ogly Sallu. Onuň atawawlaryna pedaya, kolaya, magaşeya ýetil we yoşaga öwredýär. Sallunyň ýakyn garnaşlary Gabay hem Sallay. Jemi 928 sende Eýer Salimde ýaşaýardy. Zekriýanyň ogly Yowel olorun ýolbaşçydy. Hasenowanyň ogly Yahuda wolda Şahering üstünden baştorluk edýän ikinji adamdy. Ruhanilerden Yoarýewing ogly Yedaya we Yakin. Mesullamyn agtygy Hilkiýanyň ogly Seraya. Onuň atawawalaryny Sadok, Merayot we Hudaýyň öýüniň baştoruny bolan Ahitub diýilýär. Onuň Hudaýyň öýüniň iýişine diýen garnaşlarynyň jemi 520 adamly. Atawawalary Emasi Zakariya Pashur we Malkiya walon Pilalianyň agtygy Yerohamyň ogly Adaya. Onuň doganlary uru başlary 242 di. Azarelyň ogly Aqsaynyň agtygy MHsay. Onuň ata-babalaryna Meshilamot we Immerdeg şydyr. Olaryň doganlary 128 Edermen urşujylardy. Olaryň ýolbaşçysy Khagedelemanyň ogly Zabdiyeldi. Levilerden Azrikamın ağtığı Haşubun oğlu Şemagya. Onun atı vavalarına Haşabya ve Buni degişidir. Levilerin baştollarının bolun, Hudayın öyünün daşarkı işlerine seyrediyen Şabitay ve Yozabat. Dilevde şükür etmeye öngünü başlayan Asaf'ın netilinden bolun Zabdi'nin ağtığı Mika'nın oğlu Matanya. Doğullarının aratınna onun orunmatsari Bakbukya. Yedutunun netlinnen Galalın atıgı Shamuva'nın oğlu Abda Bardi. Mukaddes shahirde yashayan Levilerin djem'i 284-di. Dervidabanlar Akup, Talmon ve onun dervidalar taklayan doğullari 172-di. Israilin, Rukhanilerin ve Levilerin galanları bolso, Yahudanın əhli qalalarına öz mülklərində dedilər. Emma ibadət tanı o feldə yaşayardılar. Sihə bilan Gişpa olara yol başlıq edirdilər. Yerusalimdəki levilərin yol başlığı Ol Xaşabiyanın ağtığı Baninin oğludur. Onun ata vağlarına Xudayın öyünə qulluq edən aydımçılardan bolun Asafın nətlindən Mataniya və Mika deyişidir. Paça tərəfindən olara degişli yörüte perman mardi we aydymçylaryň her gün üçin ady garjy bellenipdi. Yahudan etliniň Zera uruğundan Meşezabelin oğlu Petahya halka degişli her bir işde paçanyň ýanyna wekilçilige derdi. Halkyň köp bölegi owalarda öz ekin meýdanlarynyň ýanyna Yahuda halkynyň käbirleri Kiryat Arbada, Dibonno, Yakapseyelde we olorun töwreginäki owalarda ýaşadylar. Olor şeýle hem ýeşuwady, moladady, beýtpeletdi. Hasar şu galdy, beýerşebada we onuň owalaryny mesken tutdylar. Olor zikla galatyny, mekonada we onuň goýyna owalarda ýaşaýardylar. Eýin remonda, sorgada, yarmutda, zanowada, adullanda we bu galalaryň ýanynaky ovalurda ýaşaýardylar. Olar laqiyşda, onun qolay naq meydarlardı. Aziyakada və onun ovalarına yaşayardılır. Olar bir şey badan, hinnom derisine çelli aralıkta metkən tuttular. Binyamin oğulları, Gebada, Mikmaşda, Ayada, Beytelda, Qoloydaqı ovalarda, Anatotta, Nopta və Ananyada, Hasorda, Ramada və Gitayimda, Xadidda, Sebaqimda və Neballatda, лотты онуды we кунарментler deretine mesken tutdular. Yahudoda ýaşaýan lewilerin käbir toparlary Beniamelleri goşuldular. 12-nji bab. Şeialtyýalyň ogly Zerubabel we Yeshob bilen gelen ruhanilerdir lewiler. Seraya, Ermeya, Ezra, Amarya, Malluk, Khatush Шеканя, Рэхум, Меремот, Идо, Генетой, Абия, Миямин, Магадя, Билга, Шемагя, Йояриб, Едая, Саллу, Амок, Хилкия, Едая. Ешуаның дөуіріні, бұлар өз доғырларының өе руханиларың баштарлары дылар. Левилер, Ешуа, Биннуй, Кадмиел, Шеребя, Яхуда өе öz dogallary bilen şükür edilenne ýol başlygy diýerdiler. Olaryň dogallary Bakbuk bilen uny hem wadat edilenne olaryň garşysynda durardylar. Yesua, Yoyaqymyň atatydyr. Yoyaqym Eliashibyň atatydyr. Eliashib Yoyadanyň atatydyr. Yoyada Yonatanyň atatydyr. Yonatan Yaduwanyň atatydyr. Yoyaqymyň baş ruhany bolun döwrüni Şu ruhaniler ruhbaşlar bolupdular. Seraya urugunun Meraya, Yermeya urugunun Khananiya, Ezra urugunnan Meshullam, Amarya urugunun Yehoxanan, Meliku urugunun Yonatan, Shebanya urugunun Yusuf, Kharim urugunun Adna, Merayot urugunun Helkai, Uido urugunun Zakarya, Geneton urugunun Meshullam, Abya urugunun Zikri, minyamin urogun nun, we mogade piltay, bilga urogun nun, shammuwa, shemage urogun yonatan, yoyarib urogun nun, matinay, yedaya urogun uzi, sallay urogun kallay, amok urogun eber, hilkiya urogun nun, khashabya, yedaya urogun netanel. Bu yadga, el yashibung, Yoha Hananın və Yadu Vanın dövrünə Levi uru başlar gəyirdildi. Şeyləxəm Dariyus Partın dövrünə çəlli bolon ruhanilər yadıldı. Levilərin uru başları tarix yadıqlarına Elyashibin oğlu Yoha Hananın dövrünə çəlli yadılgıdılır. Levilər başlıları Xashabya, Şerebya və Qadmiyyəlin oğlu Yeşuva bir tarapda, doğalları da beyləki tarapta durup, Hudaýyň guly Dawudyň tapşyrşy ýaly edek gedegine alqış okap şükür edýärler. Matania, Bakbukia, Abadia, Meşullam, Talmon we Aqub awadatxana derwedelerniň ýanynaqy amarlar orayan derwede baýlardy. Bu adamlar Yosadağın altıgı Yeşuvanın oğlu Yoyakimın hem de Hakim Nehemiyanın, şeyle de Ruhani Mürdü Ezra'nın yaşadılar. Ýer Salym diwary bagşetlenä. Levileri Ýer Salyma e getirejek bolup ähli ýerlerden goçdydylar. Leviler şaatlyk, şükürlerdir we aydymlar bilen, kim warlar, arfalary we liralary bilen Ýer Salym diwaryny bagş edilýs dawratyny belläme üçin gerekdi. Aydymçylar Ýer Salymyň towrugyna kærlerden, neto fonlaryň owaloruny, şeýle hem azmawet etraplaryny ýygnandylar. Çünki aydamçylar Ierusalem'yň töweregini özlerini awalar gurupdylar. Ruhanylar we lewiler özdürini tämirleýärlerinden soň halqy, derwodalary we diwary da tämirlediler. Soňra men Yahuda başgurtlaryny diwara çardym. Dawaraly ýürüş edip şükür edýän iki uly topary bellädim. Olaryň biri diwaryň üstü bilen sağa, dökün derwazasyna tarap gitdi. Olorun idinden Hoşagya ve Yahuda başdolarının gardı. Azariya, Ezra, Meşullam, Yahuda, Binyamin, Şemagya ve Yermeya gitti. Şeylehem elleri sornayli Kever ruhani oğulları. Şemagya'nın altıgı Yonatan'ın oğlu Zakarya. Onun ata babalarına Asaf'ın uruğundan Matanya, Mikaya ve Zakur degişidir. Onun qarınaşları Şemagya, Azarel, Milalay, Gilalay, Magay, Netanel, Yahuda we Hanani dağı yörödülür. Olorun ellerine Hudayın adamı Davudun sağ quralları vardı. Mürde Ezra hem olorun öngünü nitti. Bulok derwedesinin yanına öngörnäki Davud şäherine eltiyan basqançaklardan divarın uçuduna jıktılar. Davudun köşkünün üstünnen gunnogara tarap yörap suw derwedesine gelirler. Şukrýa diýarlaryň beýleki topary diwaryň üstü bilen ýüräp çep tarapa gittilir. Menem halgymy garty bilen bularyň ýanynadym. Biz tamdyr diňiniň üstü bilen geçip giň diwara çelli ýüredik. Efraim derwazatynyň üstünden, Köne derwazatna, Baalık derwazatyna, Hananel diňine, Yudlar diňine we Goýun derwazatyna çelli gidip, Garawul derwazatyna ýetip durduk. Şukrýa diýarlaryň iki topary Hudaýyň öýüni durdy. Men hem ýanymdaky başdolurlaryň ýardy bilen durdum. Mening toparymda surnaý çalýan şuroxhanylar bardy. Eliakim, Maqaseya, Minyamyn, Mikaia, Eliogeynai, Zakariýa, Hanania. Aýdymçylar: Maqaseya, Şemarya, Elgazar, Uzy, Yohohanan, Malkia, Eilam we Ezer bardy. Aydymsylar öýdä ýolbaşçylary Hezrahiýa bilen aydym aýtdylar. Şol gün olar köp gurwalyklar berip şaatlandylar. Çünki Hudaý olara onu şaatlyg üçin ýetiripdi. Aýarlar da çağılýar da şaatlanyp, Ierusalymyň şowhuny aliýetlerden eşidildi. Şol gün Awadat Xana 3 gün berilen gaýtalysyň ilkinji meýweleriň we onuň biirleriň saklanýan amarlaryna gödälçiler goýuldy. Olor ruhaniler ve leviler için, kanun tarafından galaların meydalarına göre keshitlenen payları yığınamalı dılır. Çünki, yahu dılır, rukhanilerin ve levilerin hizmatından xoşaldılır. Olur, aydımçılar bilen dervede bağlıların, Davudun ve oğlu Tuleymanın tavşırını berca edişleri alı, öz hudayının hizmatını edip, temidlik işine tereddilir. Çünki, ovaldan, Dawudun we asafyn gullerini aydymçylaryň gowrbaşlygy bardy. Hudaýa alqyş we şükür aydymlary aydylýardy. Zerubabeliň we Nehemianyň döwründe bütün Israil halky aydymçylara we derwezawalara günnelik pay berýärdi. Şeýle hem Israeller Lewilerä degişli payy aýry goýardylar. Lewiler hem Harunun nesillerine degişli payy aýry goýardylar. 13-nji bab. Şol gün olar halka berdilir. kitabyny okap derdiler. Kitapdan Amoniada Muvab halky Hudaýyň halkyna asla goşulmaly däldir diýen ýadgyny tapdylar. Çünki olar Israýyl halkyny çorak we suw bilen garşlaman. Gaýtam olary näletledin diýip bilgamy haqyna tutdular. Ýeňi Hudaýymyz näleti ýalğanşa Xalq <halk> bu kanunu eşidip, kesekim milletlerden bolalların barını Israildan bölüp ayırdı. Mundan odal Hudaymyzyň öýüniň otalaryna gözegçi bellenen we Tobiýanyň garnaşy bolan ruhany Eliashib Tobiýa üçin giň bir ota taýlan eken. Öň şol otagda garnasa da gatny, ýakymly ýetli tütötgeni, gap-gaşlary tapşyryk boýunça lewileri, aýdymçylary we derwedawallary berilen gallanyň, şerawyň, ýağyň, onuň birini hemde ruhanylar üçin gatanşary saklaýan ekeller. Bu zatlar Polian wagty men Ýerusalimde däldim. Sebäbi Babil paçaty Artaxerxiň 32-nji ýylyna men onuň ýanyna gitdim. Bir az wagt geçendiň men paçadan ruhsat alyp Ýerusalimde dolandym. Gelibem Eliashewiň Hudaýyň öýüniň Tobiya üçin bir ota utaýlap nä dogry iş edenligini eşitdim. Muňa meniň gaty gaharym geldi. Tobiýanyň ähli öý goşlaryny otadan çykaryp Soňra men buyruk berip otaglary täminletdim. Onsoň wadatxana gap-gaşlaryny, garla sadakasyny, ýakymly iýetli tütötgeýini ýedine getirip goýdum. Men leviýleriň paýlarynyň berilmänligini hem Şonuň üçin Vadat khanada khidmat eden leviler we aydymçylar öz ekin meydanlaryna giden Men baş tollary yazgaryp olardan. Näme üçin Hudaýyň öýü terk edilipdir? diýip soradym. Onsoň men leviler we aydymçylar ýygnap olary öňkü ediplerine goýdum. Soňra ähli Yahudalar ammarlara garlanyň, şerawyň, ýağyň onuň birini getirdiler. Ammarlara gödäwçe Men Şelemi Ruhanini, Sadok Mirzani, Levilerden hem Pedayany belledim. Olaryň kömekçisi edip Matanyanyň agtygy, Zakuryň ogly Hanany goýdum. Çünki bularyň hemmesi dogruçul adamlar taýlardy. Inni olaryň borçy dogallarynyň hakyny paýlamakdy. Ey Hudaýym, seniň öýüň we onuň hyzmaty üçin eden oňat işlerimiň ählisini ýadyna sal. Şol men Яхуду да кавир адамларын сават куни үдым сиккянлығни, буғдой деселерini getirip, esheklarini yuklap yorunuklarini gördüm. Sheylik hem olor, savat kuni sherab, üzüm, incir ve herhili yuklari yer e da shayardilar. Ondan ben olara savat kuni his tat satmalı deyaldigini duydurdum. Sheherde yashayan surlular hem, balik ve durlu xaritlar getirip, savat kuni Yersalim'daki Яхуда халкына сад ярдылыр. men мен Яхуданын бейгілеріна кайyab oluru. Сават гунны xarlab, bu ediyan ishiniz nama? Sizin atalaniniz hem sheyle etmen midi? Ata babalarimizin sheyle edirlik zirarlik, hudayimiz bu belalari bizin basimidi, bu shahirin basina getirmem midi? Siz savat gungni xarlamak bilin, Israilin üstinin xasta guyishliy qazab indir yarsiniz, Her sawat günnüň öň syraty. Agşam garanky gatlyşy berenle men Yerusalimiň derwedeleriniň ýapylmalydygyny tapşyrdym. Sawat geçýänçe olar açylmasyn diýip buyruk berdim. Onsoň men sawat güni içerik ýük giýirilmesin diýip öz hyzmatkarlarymyň birnäçesini derwedede goýdum. Şondan soň täjirler we durly harita täýärler bir kisapar giýjany Yerusalimiň daşyna geçirdiler. Emma men olara näme üçin giýjäni diwaryň düýgüne geçirýärdiňiz? <laughs> Eger ýene şeýle daýsaňyz, menden egili garaşmaň diýip duýduruş berdim. Şondan soň olar sabat güni gelmediler. Soňra men lewilere öýdürüm täminläp, mukaddas sabat güni tutmak üçin <laughs> gelip, derwedeleri <laughs> gorumakly <laughs> buýurdum. Ey Hudaýym, meniň haýryma muny ýatlap, merhemetiň çäkdigine görä meni aman sakla. Şolwüller men Aştotly, ammolu we mawaply ayallary öýlänin yahudulary da gördüm. Olaryň çağalarynyň ýary Aştot diline geplep, yahuda diline geplep bilmeýärdiler. Olor dürli halklaryň dillerine gepleýärdiler. Onsoň men olor ökeýedim, näletledim, käbirlerini urdum, saşlaryny öttüm. Olara Hudaýyň adynyň andy çyryp şeýle didedim. Gyýlaryňyzy olaryň owgullaryna Oğlarınızı, özünüzü, oğların qeydlarını almağın. Israil paçası Süleyman şeyli ayalar derarlı, günah etmedi mi nami? Köp milletlerin arasına onun yali paça yokdu. Ol hudayin halandı. Huday onu bütün Israilin üstünden paça etdi. Emma keseki milletden bolan ayarlar onu günah ettirdiler. Inni biz sizin hem keseki milletlerden ayal alıp, şeyli pislik edip, Hudaýym, bewepalik edýändiginiz barada eşitmeli mi? Baş Ruhany Eliýaşewiň ogly, Yehoýadaňyň ogllarynyň biri, Horonly Sanballatynyň giýewtidi. Şonuň üçin men ony ýanyndan kowdum. Ey Hudaýym, olaryň bu etmesini unutma, çünki olar ruhanylyga isnat getirdiler, ruhanylaryň we lewileriň ähdini bozdular. Şeýdip men halky ketekläriniň täsirini tapladym. ruhaniler bilen levilerin wezipelerini paylaşdyryp hertinin etmeli işlerini belledim. Men wagtynda odun bilen üpçün edilşini, ilkinji meywelerin getirilşini ýola goýdum. Ey Hudaýym, meni ýaşylykda ýatla.